Aşgabatda dowam edýän çörek gytçylygynyň arasynda döwlet dukanlary degislilikde ardan bahadan göýberilýän buhankanyň ýany bilen tamdyr çöregini hem satyn almaga mejbur edýärler. Ýurtdaky ykdysady krizis we işsizlik sebäpli gurpdan düşen hojuluklar hökümet tarapyndan göýberilýän subsidiýalanyň azyk önümlerine garasly bolup galýarlar. Bu sebäpli raýatlar çäkli möçberde satylýan çöregi satyn alyp bilmek üçin gizeden nowat tutýarlar. Paýtagtyň 8-nji belgili döwlet dukanyny 60 teňgeden satylýan buhankanyň ýany bilen 3 manatlyk tamdyr çöregini hem satyn almak talap edilýär. Töwdegerler dil üstü bilen edilýän bu talap bilen ylalaşmadyk raýatlara almasaň almany geç, ötä gidip bilersiň diýip gödök jogap gaýtarýarlar. Dip bu ýagdaýlary bastan geçiren raýatlaryň biri 7-nji iýulda habarçymyza gurrun berdi. Ol döwlet dukanlarynda bir adama üstten artyk buhankanyň berilmeýändigini, sol bir wagtda ýany bilen satyn almagy talap edilýän tamdyr çöreginiň hem hiliniň yaramazdygyny, onuň gatap gidendigini gurrun berdi. Habarçymyzyň söhbetdeşleri bazarlarda hususiýetçilerin hüdürleýän 5 manatlyk çöregini günde günasa satyn almaga mali ýagdaýlarynyň ýetmeýändigini, bu sebäpli döwlet dukanlarynyň öňünde gizeden maslap nowat tutýandyklaryny aýtdylar. Emma dukan açylan wadyna gyt çörek ähli adama ýetmän tiz wagtda gutorýar. Bu sebäpli nowaty duran adamlaryň arasynda häli şimdi dawa jenjeller, hatda ýakalaşma hadiseleri ýüze çykýar. Gosmaçy çykda edip çörek satyn almak başarsa da, adamlar onuň pes hili undan bisirilendigini, islidigini, hatda kä halatlarda içinden mör-möjeklerin hem çykýandygyny aýdýarlar. Türkmen hökümeti ýurtda 6 ýyl töwereg dowam edýän agyr ykdysady krizisi boyun almaýsy ýaly çöregiň hasym gytylmagy boýunça düşündüris bermeýär. Emma anonim gurulşan söwdegärler ýitilesen çörek gytçylygyny ammarlarda yerli unyň azalmagy bilen düşündirýärler. Häzir ýurtda galla uragy dowam etdirilýär. Bu ýyl 1.400.000 tonna buğday hasylyny almak gözüňinde tutulýar. Emma häkimetleriň buğday planynyň dolu ýerine ýetirilendigi hakyndaky ozalky beýanatlaryna garamazdan ýurtda unyň we çöregiň gytçylygy ýyllar boýu aradan aýrylmaýar. Bu ýagdaýlar dogrusynda sol sanda döwlet dukanlarynyň işine hem gözegçilik edýän Sewda we Daşary Aragatnaşyklar ministrliginden maglumat ýa düşündür salmak basartmaýar.